Gözel tebigatymyzyň täsirlikleri baý owadan kunjeklerini gorap saklamakda diýarymyzyň günnäger tebitinde ýerleşýän döwlet gorawkhanalaryna da belenip geçilmäge münasip netijeli işler anyp barlýar. Eýilýän meýdany 34.600 hektara barabar bolan Repetek Döwlet Biosfera Gorawkhanasy ýurdumyzda ilkinji döredilen gorawkhanalaryň biri bolup, sehraliklarynyň aýratynlyklary, öz boşlugy hemde özüne çekijiligi bilen tapatlanýar. Gorawkhananyň işgärläriniň baş maksady hemde wezipesi garawmyň jümüşindäki sehraliklary öwrenmekden, ösümlik hemde haýwanat dünýäsini gorap saklamakdan hemde dikeltmekden ibaratdyr. Gorawkhana günnäger garawmyň merkezinde Türkmenawa şehrinden 70 kilometr günorta günmatarda ýerleşendir. Ençeme ýyllaryň dowamyna anyp barlan almy barlyklaryň netijesinde gorawkhananyň çäklerine süýdendirjileriň 29, goşlaryň 202, süýrenjileriň 22, oňurgasylaryň 1343 görnüşiniň, şeýlede ösümlikleriň 32 maskalasyna degişli 120 görnüşiniň duş gelýäni anyklandy. Gorawkhanadaky haýwanlaryň 20 görnüşi Türkmenistanyň Gazyl kitabyna, şolaryň içinden 5-ti halkara derejede Gazyl kitaba girdilenler. Şol sana gorawkhanada ýurdumyzyň Gazyl kitabyna girdilen goşlaryň 13 görnüşi hasaba alındy. Gorawkhanada esasan ýerli ösümlikleriň aglabasy endemik häsiýetli başga ýerde duş gelmeýän ösümliklerdir. Repetekde duş gelýän ösümlikleriň köpüsiniň dermanyk häsiýetine eýdigi bellilikli ýagdaýdyr. Alma barlyklaryň netijesinde Repetek Döwlet Biosfera Gorawkhanasynyň çäklerine Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly almy ensiklopedi kitaplaryna beýan edilýän dermanyk ösümlikleriň ençemesiniň ösýäni anyklandy. Öz boşlugy sehralik tebigaty bolan bu gorawkhana ýylyň islenlik pasyny da täsirlikleri, tebigatyň gözelliklerine baý bolup, göreni haýrana goýýar. Repetek Döwlet Biosfera Gorawkhanasynyň düzümine girýän ýaragy tebigat şäkli gorawkhanasy özüniň täsirlikleri, owadan keşfi, haýwanat dünýäsiniň baýlygy, bu ýerde duş gelýän guşlaryň köp türlügi bilen tapatlanýar. Şäkli gorawkhana 30.000 hektara barabar bolup, şoň 90.000 metr meýdanyny dörlük öwrümdäki akar suwly kölleriň bir näşeti eýleýär. Iýmitlik ýokymynyň kän bolmagy, çäkli gorawkhanada guşlaryň oňoýly şertlerde köpelmegine uly mümkinçilikler döredýär. Gorawkhananyň işgärleri diýarymyň ekologik awadançylygy uğruna ýygydyr aladalanýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş hem hoşalyk söz ona diýerler.